Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunki temamyň adı "Oglan edilmedik söwüş". Türkmen diktaturasy 30 ýylyň içinde halka garşy oglan edilmedik uşu alyp bardy. Tankty, samolyotty we raketa atman akylly hem döwlet ganhorlar ýurdy ýykyp başlady. Birinji Aşgabatda medeniýet we kultura işyerlerinin ýaşaýan yerlerini yer bilen ýeksan etdiler. Soňra barly adamlaryň berdenidäki, çoğunludaky, şorgaradamakdaky, Gazadaky we beýleki yerlerdäki müňlerçe öýlerini ýykyp olary öýsüz we öwransyz goýdular. Ikinji zawod, fabrik ýeri öz tanışlaryna satyp owlap taladylar. Meheren pil zavod, konditer fabriki, Pepsi Cola, süt zavodu we beýlekler. Bu ýagdaý müňlerçe adamlary işsiz we güzeransız goýdy. Üçünji diktatorlar özlerini düşman ýasap bir näçe adamy zindana basdylar. Olumly bilimli adamlary Türkmenistany terk etmeni mejbur etdiler. We kasamdyr ruhnamany okudyp ýaş ýigitlerin, gelýän nesilleriň aňyny bozmak istediler. Telewizorda prezidentiň özi çykyş eden bolup, ol plany jaý nädip burupdyr. Barın barlan, bir kanun urlan varsa elinden alın diýip özüni halkyň goslary hukmyny görkezmek istedi. Ol adamlar halkyň emnägini talap alýar. Olam o talapçylaryň öýüni ýükleýän ýary bolup özüni görkezmek istedi. Emma ol jaý guran adamlar halkdan bir köp almady. Halky talan şo gürleýän prezident boldy. Onu da halk düşünmedi. El çarpdy şo öýüň ýykylýanyna, alynýanyna. Soňra şo öýleri ýykdyryp halkyň öňüne ullugan bir iş eden kişi boldy da. Hemmesi şeyle boldy. Birinji prezidentim şo fiýata alyp bardy, ikinjiden şonu alyp bardy. Bu soňky öýlenem şu edir şolaň biridi ana başga näme on tejribesi ýok, adam ýok, başgalar başarmaýar. Dördüncü mesele ýanky siýasat ýokarda aýdyp geçen siýasatlanma adamlar bir-birine düşman etdi we hiç kim beýleki adamyň öýüniň ýykylanyna gynanç bildirmedi. Gaýtan begendiler. Şeýdip köpçülük bölümni we diktator prezident eden etdili we başardy. Ýurdy ýykyp, kaznany talap, milliardlarça dollarlary öz hasabyna geçirdi. Moň hiç bir adam näde köpçülük baha bermedi. Her kim öz atyny çapyp, birek şylta atyp, göňetmeçilik edip, dodugyny çoğurup, işsiz, güzeransız, balaksız galyp kankadylar. Bu sebäpde Türkmen diktaturasy halka oglan etmedik uşununy halky ýeňdi. Türkmenistanyň ekonomikasy çökdi. Konvertasiýa ýatyryldy. Konstitusiýa üýtgedilip, Türkmenistan Gurbanuly Berdimuhammedowlaryň maşgalasyna miras edildi. We uly samsyk aýrylyp kiçi Bigeppe oğluna Alahekka tawsiýe etdi. Şu zatlar jenaýat dälmi? 90-njy ýyllardan beri rejim adamlaryň aňyny bozmana başlady. Her hile bahana bilen ýaşlary türmäge basyp, soň amnistiýa bilen çykarýan kişi bolup olary zaýalady. Ödümü getirin bir ak köýnegi, bir näçe renkli eşikleň gaýnap bir suwunyň içine sokup çykargan nähil bolýar. Entak aňy üýtgemedik. Ýaş adamlary şo ýanky ak köýnegi gara suw atyp çykarýan ýaly edip sabarma
niyaz sayıladı. O adamlara kasam okuttu, o adamlara başkaları öğretmedi. Onların maşgalaları yıkıgarlı öğünü. Ayal maşgalaları yıkıgalıp ağrını düştü. Şimdi bir neçe maşgala bozuldu. Bu tema inniki temamda değişli yönü birazcık ucunu ayıp geçen niyadip Türkmen cemiyeti zayilanlı, yıkıllı, horlanlı ve Türkmenistan'ın ekonomikası dize çöktü. Ben şu zatları size aytmak istedim. Şimdi bu zatları aytmak bilen ben ne istedim? Şular yali şu içine girip yaşayışın, durmuşun, ekonomikan, siyasetinin içine girip şuna analiz verip ama biz şu Türkmen Hareket Asosiyasyasının ağzaları özümüz için netice çıkarıyız ve neden öyle Türkmenistan'ı niye edip şu yağdadan çıkarmak var da kırılıyız. Bu zatlara çintiyat üns vermesen o Türkmenistan'ı ütgötmek hiç mümkün değil. Şunun için biz şu meselelerin üstüne işliyiz ve halka haber getiriyiz. Dinleyerseniz bizim programımızda inniki görüşen şak adamlar köp sağ olun, eviniz havadan, canınız sağ olsun.